Bu yerde de yine otel, yani mihmanhana ýazgysy durýar, ýöne duwarlar entek awa täze döwlete geçdi. Täze bir ýurda geçdi, ýöne bu da uzak gitmejek, ýumruljak genede. Sebäbi daşarynyň howasy ýene-de ýagyşly, ýagmurly, uwruk ýok, illeşler. Hawa illeşlerin şular ýaly siziň bilen paýlaşmak isleýän pikirim. Sizem ýene-de özüňizem analiz edersiňiz, pikir edersiňiz üstünde. Kime garşy göreşmeli, kim bilen göreşmeli. Soňam ýene-de bir zady ýatdak geçmek isleýärim. Ýurtdaşlar, ýöreýän ýolumyz gaty çarkandakly, garanky, kıyındır. Çünkü bir döwleti gurmak, täzeden dikeltmek. Ýöne her ýylda bir döwlet gurulyp berilen däldir. İnsan ömründe, är ömründe bir gerek edilýän bir işdir bu. Bunuň üçinem çarkandak kıldyryp, howpludyr. Hatda janymyza mal bolýan ýerlerem kändir. Bu giden oglanlaram bar. Ýöne şunu ýatlatmak isleýärim. Bu ýoldan diňe biziň özümiz, halkyň özü, her kimiň, her kişiniň özü ýörek geçmelidir. Ýani dogry size ýol görkezenler bolar. Ýani Milli Halas etiş komitetem şu wagt şol işi ýerine ýetirip otyr. Halka ýol görkezýär. Ýöne hiç kim sizi bu ýolda arkasyna alyp gitmez, arkasyna alyp götürmez illeşler. Her kim öz ýoluny özi ýöremelidir we maksadymyza özümiz ýörep ýetmelidir bilelikde. Hemem ýanky ýaly